16-cı mesele. Malın, dawarın, qoyunun geçin damağın çalıpsan. Şu aýdylýan meseleli hemmes päklemäň ýollary ha. Kelleti elinde damak gany diýipdir, malın kelleti nejis sanışmaal. Yumanjyk çirkirden türkmen çirkirdi diye. O da yapsan, şol doňak ganly garalyp sonam kakаңdy gaçýa. Bir suw degirmesen, yumasan, fakat yakıp çirkirip ganyny gaçyrsan, päkçedir, galandy bişirip ýesen nuşy janyň bol. Bes yakmak bilenne päk bolýandyr. Edilşimal tamdyrlarda tedek yakylýar. Tedek sonam kül bolýar. Tedek odal nejisse, kül bolanda näme bolýar? Päk bolýar. Kül jübüň alyp namaz okuýbermeli. Yine bir şuna meňdeş meselesi. Kürede işleýänmiş, daş bejertdi, daş bişirýär. Ya küýde bişirip otýar, küýde bejerýär. Şol palçygyna bir nejis suw degýär. Hafa degýär. Indi şo öl nejis palçygy. Şon bişirýän, küre salýan bişýär. Indi daş bişdi da ýaňy bişmäke ölqa nejisdi. Bişdimi? Päk bolýar. Şo ot ýakyp şon päk etýär. Beter muhim bir de gerek yerini şol ýanky goýunyň, dawarın damagyny çalsan, kellesinde gany alsan, ya tawukda da bolsa çirkirsen garalýar da, kakılaýarsan päk, ýumasaň da hiç işgal ýok da şeriatda.